Ýüregimiň törüni eýelän ýarym. Bu gün sen hakynda ýazasym geldi. Bu aşyk ýüregim bir seniň zaryň. Wah aýralyk günlerim bagrymy dildi. Ynjyk kalbym diňe seni gözleýä. Ähli ýerden sen bolduň ýar soragym. Mähre teşne gözlem seni yzlaýa alys ýurtda. Wah özüňi goragyn. Bu gün janym söýgüliler baýramy. Gutly bolsun gara gözüm ezizim. Çyn aşygy alys ýollar aýyrarmy? Seniň adyň kalpda saklap gezerin. Ömrümiz geçse-de söýgi kemelmez. Nesipli gün janym saňa gowşaryn. Şol gün internetde däl-de ýanyňda. Mähribanym goşgy okap joşaryn.